Men sen gelmedim kaňydy korkdum. Men sen ýarşy atnaşýanyňy bilmeýänlerimni. Dogry aýtsam, sen gowy çykyş etdiň. Sağ ol. Men agamam şu ýarşda çykyş etýär. Sen oň bilen doşmaň mümkin. Görüşdi. Ataňam sirimi diýipdirler. Yeňip bilseň, yeň ony. Eger men agaň yeňsem, sen menden ýüze urmersiňmi? Men seni ýitirmenmi? Çınar. Yarış yeňijiň saýlamak üçin geçirilýär. Eger başarsan, yeň ony. Çınar. Sen ýeke razy diýen sözüň üçin men durmuşyň ähli synygyna taýyn inanmaňa. Eger men sawçylygy bersem, sen garşy bolmarsyňa. Ha, Çınar. Yer sen näme diýersiň? Meni sana bermediler. Onu kaçaly. Kaçmaly. Men korkkan. Golayna varma. Git şu yerden. Git diýen men sana. Sen biziň işimize goşulma. Eşdiýämi? Goşulma. Goşulma diýen. Sen yarış görjek bakana söyle gelip gidleyin duşup kurap bizi maskarlayamın. Sen kim ol? Seni olsa. Ali! Yema ayrıl! Ayrılayım ağam. Çek elini! Diyen ne ha? Seni! Baradın dursa! Sen kim olsun o yaxşı? Ay ağam sen onunla uğraşıp durdun. Onun çınarla duşmanı gözümle gördük. Men edir sonu Yedim diyen ol ben sana! Bar çıkın ak! Ey, sen nuara. Ben öldüm düşünüşürüm. Kim olsun o sen? Ha, yaxşı. Nazar. Sen sor ýara şaltyrak bol. Yarışın mavası var. İşin bilen ol ver. Oğlanlar sana da at demez. Nuri, hani kalkan nerede? Siz sergide garaşa. Ha, yadıma düştü. O bana aydıptı. Yürü gidelim.